Sunuwat diýmek näme bilýärmiseňiz? Ele alýarlarda ýiti keseri, nokka daşyň ähli artyk bölügün ýonyp döre diýerler. Ajap eseri. Sunuwat diýmek näme bilýärmiseňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz hemmämiz özümiziň zergärimiz mydam özümizi ýonyp bermeli. Salam edip mehriban iýleşdirip. Biz her-biriňiziň abadan oljaklygyňyza rızkyl döwletiň ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzulap, Aşgabat Teleýelim tarapyndan taýýarlanyp size götürilen teatr we tomaşaça adly gepleşigimiziň bu sanyny paýtagtymyzyň köçelerine özüniň ajaýyp gözelligi bilen görüp goşýan Türkmenistanyň Magtymly adynaky milli sahly drama teatryna ýarga geçirmäni makul bilip. Mehriban iýleşdir. Biziň bilen galyň. Mehriban telegörjüler. Biziň bugünkü gepleşigimiziň myhmanlary Türkmenistanyň Magtymly adynaky milli sahly drama teatrynyň artistleri, Türkmenistanyň atgadanyň artisti Atamrat Ataýew, şeýle-de Döwlet Berdiýew. Hormatly myhmanlar, gepleşigimize hoş gördük. Atamrat aga, Döwlet teatr sunugaty diýilende elbetde gadymy sunugatlaryň biri bolup durýar. Ana sanyjy günlerdenim teatr mewsumi açylýar. Paýtagtymyzda yerleşýän ähli teatrlarda täze oýunlar, täze gül kagşamlar, spektakllar usat rejissýorlarymyz, dramaturglarymyz tarapyndan sahnada canlandyrylýar. Elbetde bize seretip oturan iýleşlerimizde de teatr sunugaty barada, teatr we tomaşaçyň arasyndaky ary baglanşyk barada gurrun beräýseňiz. Dogry diýen hakykatdanam Tiyanky sizin birleşmede ýaly teatr sunugaty iň bir gadymy sunugatdan biri. Garaşsyz baky bitirip Türkmenistanymyzda mehriban arkadamyzyň saýasyny her bir günimiz şahatlykly wakalary, uly bir ösüşlere betlenýärdi. Ana ýaňy dowrla geçdiňiz. Teatr hakykatdanam gadymy sunugatdan biri. Ýöne şoňa aramazdanam şu güni biziň teatrlarymyzyň sahnasyna sahnalaşdyrýan her bir eserler ýurdumyzyň geçmişiniň geljegini, taryhy baryan wagtynaky şu günkü biziň ýurdumyzyň iýleşden alyp baran işleri barada bu şeýle bir ajaýyp töhfet edýän sahna eserleri inni bir näçe ýyllar bäri biziň Türkmenistanyň Magtymly adynaky milli sahly drama teatrymyzyň sahnasyna düşmän gelýär. Ähli ulgamlar bilen bir hatarda biziň teatr sunugatymyz hormatly prezidentimiziň taýsy tagallatny netijesinde bugünkü uly depkin bilen öňe barýar. Çünki mehriban arkadamyz ýurdumyzyň dürli ulgamlaryny bilen bir hatarda biziň teatr sunugatymyzda, kino sunugatymyzda, umman medeniýeti we sunugaty uly sarpa goýýar. Ine bugünkü aýtsak, aýtmak ören zatken çünki şanly garaşdyrmamyzyň 28 ýyllyk bayramynyň bellenjek günleri uzakda. Ine şu günlerim ähli teatr işgärleri, ähli medeniýet sunugat işgärleri şu bayramçylyga uly bir sowgat taýýarlaýarlaryna ýaňy aýşyň diýary, ine ýene sanyjy günlerden biziň teatrymyzyň mewsumlary açylýar. Oňa da ähli teatrlar, biziň şäherimizdäki, Aşgabat şäherimizde ýerleşen teatrlarymyz, vilayetlerimizde ýerleşen teatrlarymyz özleriniň bir uly sowgatlaryny açylşa taýýarladyr. Ine Türkmenistanyň Magtymly adynaky milli sahly drama teatrakyny aýtsak, biziň teatrymyz açylany bäri indi bir näçe sahna eserleri sahnalaşdyryp tomaşalara hödürlediler. Olaň içinde biziň şu günkü ýaşlamyzyň alyp baran işleri bardy, gurrun eserler, emma
Türkmenin gadimetinden sökmelaşan bir näçe eserlerini teatrymyzyň tagnyndan düşmän gelýär. Ýere gelenini aýtsak, ine ýaňy ýakynna türkü dilli döwletleriň gatnaşmagyna teatr festivaly geçirilýär. Her ýer bir ýerde geçirilýär. Ine şol festival Kazan şäherine geçirildi. Oňa da biziň teatrymyzyň bir näçe dörejilik adamlar gatnaşdyrar. Söýgü hatyra datdy goştyrly daňa tarapyň spektakl alyp gitdiler. O spektaklam uly bir bayrakly orna munatip bolup geldi. Şulatdan hemmen takanna biziň hormatly prezidentimiziň bir meçhur tagallaty ýatyr. Sebäbi hormatly prezidentimiz medeniýet we sanat işgärlerine her ýylla geçirilýän festivallarda, geçirilýän bähdeşiklerde biziň medeniýet we sanat işgärlerimiz özüniň bayraklaryny ýapyp gelýär, hormat atları da gelýär. Şulatdan öýdi bir gonurjy, ören begendirji zat bolup durýar. Çünki bize şeýle şaher paýlaryny ýapyp bizi buýsundurýan hormatly prezidentimize biziň tawaltymyz ören ulla sebäbi hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen biz şu derejeye ýetdik. Ine şu teatr asyrlar bilen ýaňam aýtdym. Bir näçe sahna eserleri inni tomaşynyň göwüne aglak gelýär diýdimde. Biziň şu nemizde şu şanly garaşdyrmamyzyň 28 ýyllygy içinde Türkmenistan diňe bir biziň öz halkymyzyň arasynda däl, eýdem dünýä meçhurlygyny bir özüniň doganyk, dostluk golunu uzatýan ýurt bolup eýem dünýäde belli boldy da. Çünki bugun köne Türkmenistan watanymyzda, biziň gözel Aşgabatymyzda geçirilýän halkara duguşçuklar, türlü halkara festivallary, bähdeşikler şuň köni bütün dünýäde Türkmenistan aýan etdi. 28 ýyl döwlet üçin ullakan zat däl. Ýöne şu 28 ýyl dowamyna geçiren tepbit 100 ýylyň dowamyna geçirme tepbitlerim känne. Sebäbi hormatly prezidentimiz öýdi bize mektep bolupdyr, göreli mektep bolupdyr ýa-da sebäbi hormatly prezidentimiz öýdi bize şu sanat medeniýet älemini, bize muallim hökmüne özüniň bir näçe kitaby bilen, bir näçe goşgulary bilen bize göreli mektep bolup hyzmat edýär. Onuň şu hormatly prezidentimiziň bize açyp berýän giň ýoluna ýörep, hormatly prezidentimiziň bize neden tagallatyna biz özümiziň dähbetimiz bilen jogap bermeli. Biz şoňa borçly sebäbi hormatly prezidentimiz bize şeýle uly tagalla edýärka, şeýle uly aladyr edýärka, ondan biz ýöne oturup bilmeýärdi. Ene galanym näme? Biziň teatrymyzda ýene bir aýtmalar olam. Biziň şu teatrymyzda hormatly prezidentimiziň edýän talaplaryna laýyklykda halipa şäherlik ýolum uly bir giňger bilen alyp barýana biziň teatrymyzda bir näçe ýaşly artistler bar. Olam bilen bilişliýän bilen bir näçe zehinli ýaşlanmaz bar. Şolaň biri mene şu biziň gepleşmede gatnaşan döwlet berdik, Türkmenistanyň atyny artistdi. Galan döwlet dowam edäýsin. Köp sag bolan atamrada oğul tabar o biziň teatrymyzda hoş gördük birimiz bilen aýtsak bolýan adam. Soňra mene atamrada halipa artistlerimiň biri hemmetini dogry we dürüst beýan etdi, aýdyp berdi. Men şu taýda bir goşasym gelýän zat bar. Hemem teatr bilen tomaşaçylygyň ara baglanyşygy, artistler bilen tomaşaçylygyň ara baglanyşygy diýende sen gaty dogry bellek geçdiň. Öňde de biz özümizni gurrumumy şundan maksadan gowy özüm kiçikem çağam atamradaga men kakamyň kursdaşy birinji bilen o bile okan onuň atamradaga da bilýändir. Kiçike kakamda alyp taýynlyk prototyp geçýärler teatrda. Onuň bizim şu teatrın sahnasynyň garasy. Şonu oturup o diýenken ünsen beren ok başda. Çağam aň goýuluşy şoňa serilip başlaýar. Öwrenip başlaýar, hereketlerini alýar. Sahnada bolup geçýän dogrudan şu teatrli zadyrly ilýän, şu kiçik çağa da teatr edýär. Diýjek bolýan. Onuň elbetde teatrymyzyň birinji borçlarynyň biri elbetde insany dogry we dürüst durmuşa terbiýelemek. Onuň diýjek bolýanym şol men ýene ýadyma düşýär-de bir häzirki zaman spektakl wady adyna ýadyma düşenok bolýan. Şonu şo döwrüň ýaş olanlary bolup, onuň şu ýakda uly köýnekli bir hile edip ýörep, hem tanıt edýärdiler, hem aýdýardylar. Onuň aýdymdanam
Göni üstüde geçýärler-de, onuň men çaga bolsamam, çagalar bagyna şoňa şep ýörep, neşeýdik gürlemeli. Onuň terbiýeçimizden her ýerde kakam ýerinden gelende şu zatlar nirden öwrenýär? Onuň kakamam ay men teatrda artist at diýä bolyn. Ha diýä, inni düşündim diýä. Onuň şu çagalan hemmesi ýa şu senin ogluňda seredip diýä, geň alyp seredip oturýarlar, bulum diýä şolum güýmeýär diýä. Diýjek bolýanym, şu çaga döwründen özüm täsirli galdym-da. Onuň ýanky tomoşaçyly gurruna geçjek bolýanna. Men näme üçin şu gurruna diýän, näme üçin şunu ýatlýan? Indi tomoşaçylarymyz uly höwes bilen biziň teatrlarymyza gelýär. Oňum elbetde takatyny, ýanky atam radan aýdyşýaly, gahrman arkadamyň bize teatr işgärlerini, medeniýet işgärlerini, dörejilik işlerini beren mümkinçilikleri. İşleň, döredin, köpçüligi özüňde çekin. Sebäbi şu döwrüň has döwrüsi gahrman arkadamyň ýüreýän ýörelgesi bizden talap edýän zadyny aýan etmek biz artistlere da degmän geçen ok. Bize birinji nowatda deg geçýär. Diýmek biz şonu aýan etjek bolsak, biz şonu köpçüligi ýaýjak bolsak, diýmek biz şoňy düşünmegimiz, şoňa tomaşaçya düşünükli edip täsir etmegimiz gerek diýjek bolýan. Onuň ýene bir zat bar, ogluň edepsizligini daşdan gözleme, özüňden gözle diýär. Teatr terbiýeleýär. Mene şoňa bütün durkum bilen inanýan. Sebäbi kino görüňde başgaça bolýar, ol mawy ekranda görüňde. Emma teatr janly görüňde başgaça bolýar. Ine atam rada menden radiýlaşar, şu telefon arkaly, internet arkaly biziň teatrymyzda bolup geçýän çäreler, teatrda bolup geçýän spektakllar, täze goýulan oýunlar, ýa-da mysal üçin belli bir artistiň durmuşy baradaky bir sahypajygy şu wagt owa gyzykly maglumatlar, dörejilik hakynda maglumatlar şu wagt işlenilýär şol. Şunu näme üçin edýär? Ol bir tomoşaça täsir edip tomoşaçyny gelip dur şu adam tomoşaçyny hasam ýaýwanlandyrmak üçin edýär. Onuň şolarda ýüsoraga da çykýar. Ene bu artist haçan dogully mysal üçin birinji ýedenisi kim mysal üçin atam rado birinji oýnan spektaklyňyz näme? Sizi artistler näme iterdi? Şo zatdan hemmeti şo taýda ba. Onuň ýanky diýişmýäli şo zatlary täsir etmek, şo zatlary düşündirmek, şo zatlary tomoşaçyly özümize çekmek elbetde medeniýet hem sunugy işgärlen, döredüjilik işgärlen gerdenine bolýar. Onuň ýanky nakly eýerjek bolýanym teatra köprak gelmeli kädiýär. Teatra çağalarym, taliplerim, umuman insan teatra gelse gowy täze näme de bolsa adamy ýaşaýşy iterýän bir zat bolmaly. Adamy durmuşda döretmäge, işlemäge, hyjylandyrmaga iterýän, çağırýan zat bolmaly kädiýär. Şulum teatryň gerdenine duran işlerinin birim kadip hata edýän. Özüme. Ana size şeyler soraň. Elbetde teatrın mukaddes kapısından girýän tomoşaçy bir pikirde, elbetde sahnada canlanyrylýan ajaýyp keşiplerden soňra da başga pikirde tomoşaçy şu mukaddes kapyňyzdan çykyp gidýär. Elbetde siz hem ana ýaňa kyna dynjalşdan bismillah işiňizde başladyňyz, şogullyk arzu edýäs. Inni teatr mövsümü açılandan soň paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna, paýtagtymyza gelýän myhmanlara bir nähili eserleriniz bilen garaşýaňyz, garşalýaňyz. Şolar dogrusynda da bellek geçäýdiňiz. Bir zat ýadyma düşdi. Düýbünden sunugato medeniýete dörejilige däl bir dostum many. Ol düýbünden bir näme diýin? Ol erwet garamakda däl, ay şu konsert bolýar teatrda. Dostsan gel howo çağıryan onuň ay borlay işim ma howo onuň bir gedek dagy petege özüm alyp beren idim ay gowurşan dostum da çağırykdan gowurşan onuň bolýa etdikde bolýa diýdim onuň çaqylygy şuňa goýan zatym onuň muny soň bildim-de ay bizi kim alyp gitsin ejede o bizi kim alyp gitsin otaq o bizi kim ardan alyp gaýtsyn biz özümüz başyma alyp çykarsmy diýip garad bir ene şol oglanyň teatra gelmegine, şo dostumyň teatra gelmegine sebäp boldy. Indi bu gördü, onuň daşyna çykdyk, bolyn, ýanky spektakldan soň o ejedini gutladym, o öýdäklerini gutladym, wagt etdim bolyn. Indi durby, bir hilek ýüzü täpdir. Şoşa näzim
Ey, döwlet diýdi men diýdi. Şu wagta çeli bir şu çağa kak diýdi. Çağalar banan äkidip ertek görkezýärler. Şonu bir gelecek diýdi. Teatra gittim. Men şondan soň teatr diýilen zada elim degen okdy. Ay başagaý bolup durman. Men müň ýaly teatrlidigini, müň ýaly adama teatr edýän men inanmazdım diýdi bir aýdan bolsa. Ay näme bol diýden diýdim olun. Ol spektaklyň talip söýgüsi, da talip durmuşy var, söýgü var. Da gep bir kelteti, men ýa talip durmuşum gödöňden geçip gitdi. Inni bolsa men çağır diýdi. Menem ýok dostan. Inni bolsa diýdim, özüň gelersiň diýdim gülýär ýa-ni var. Ýa-ni atamaradan diýşýäli, şu kitap okuyan adam bolonnu bilýänsiňiz. Kitap okuyan adam efer okanyny özüçe gödöňüne getirýär. Özüçe şu fantaziýasyny özüne öwre saglýar. Edil teatrym edil şolar ýaly canly görüňde, o teatr başgaça bolýar. Ona her kim gelen adam her kim özüçe kabul edýär. Öz durmuşyna laýykyrak ýerine kabul edýär. Edil öz durmuşyna laýyk bolmasa da, ay şu bir dostum ýa bir tanışym şolar ýaly wakanyň başdan geçirdi diýen teatrde bolup, onuň şol ýa-ni öz teatrdan çykarman adamy terbiýeleýär. Onuň şol ýa-ni dostum bilen inni gelýär Atamrada. Inni syptyrman gelýär. Yeni bir aýtmaly var da, sebäbi ina adatça tora bir ýerde kino sunuwatyryn teatrym näme de bagly. Eger bir kino filmi surata düşürenderine nähil gowart eten bolsa şol surata düşen wagtynda şo bir şowly düşmede de şo kino ömrü galýar şol. Emma teatrda artist hakyky durmuşdaky ýaly bir özün bir keypsizrek oýnayan wagtyň var. Ýöne keypsiz boldum diýip men tomarçy pete alyp gelenden soň sen tomarça irwet faknany görkezme hakyň ýok. Sebäbi tomarçy seni görmäne gelýär. Odan şoň üçin sen fakna çykansan artist hem adam da ol. Olam çyrkawlan bilýär. Ýa bu oň durmuş hawa her ýerde düşüp ýöne şol tomarçy tomarça dalyna gelip oturandan soň sen fakna çykansan mena yarammoy. Şunu bagşlan diýmek hakyň ýok. Sebäbi tomarçy sen öyle onu gıdıklandırın artist yaran okmu ya bir hil bir başka bir kağıt işleri çıktı mı şu takna artist çıkan tam şunun guvdat titriyedi. Sen şunun guvdat görkezmekten borcun. Ha. Kağıt ne şeyle var demir var ya tiyatromda bir näçe demir boldy da. Bir yere bir tadı drama tiyatro varmıdan tiyatro yan açılan wagtynda binde bir näçe gow aýdymçylar atdyr bilen spektaklere başladyk da. Tuğhan Radverdi, Rehmet Arnağlıyev, bir de gow aýdymçylar amma da. Odan birinji spektakl Fayetli Hemra. Odan şeýle adamlarym köpçü spektaklym gaty gow şowul çykdy Türkmenistanyň halk artisty sagnalaşdyrdy. Odan Tuğhan Radverdi näçe Folklap. Ödem Hemran oýnaýar. Başga oýnaýar. Men ýadymda şu spektakl bir mektep okuwçyka ýaýlyma berýärdiňiz, ýaýlyma üstü bilen şu Fayetli Hemra spektaklyny görüpdim. Häzir şu teatrgyň gatynan äten şu keşipler, şu artistler, şu oýunlar gözümiň öňünde canlanýar. Hakykatdan bir şowna düşen spektaklaryň biri boldy. Şondan soň Tuğhan Radverdi Folklapda da gysay bolandan. Odan Hem aýdym hem aýdym aýtmar hem keşipler etmeli. Ödem jany görüşdi aýdym aýdýar. Odan indi kedeli bolyn sesi ýok da. Odan indi näme çemen bilen bak menem teatryň baş gurnaýjydy. Odan fakna çykynda adamlar dedim şu spektakl ertere geçirmedek ýagda ýok. Sebäbi baş keşipler çykşedýän Türkmenistanyň halk artisty Tuğhan Radverdi Folklapdyr dedim bir oturan gyjaga dedim näçe ketilläp duruldy. Diýiläjek. Ama ya bu şu artist burada ketillemeli däl ýaly abi tomarçy üçin. Şon ýar şoňa bir barlak gelýärdi. Ine biziň käbir tomarçylarymyzyň ýürüýte artistler görmäne gelen pursatlary bolýar. Ine döwlet ýaşam bolsa köp tinimeler çykýandan döwletiň ýürüýte tomarçylary bar da. Men şonu anime çekinmen aýdyp biljek sebäbi şonu görmäne gelýärdi. Ine bir gerek bizde her ýer dürli ýagdaýlar bolup durýar. Biz her ýylyň 9-njy may güni watançylyk uruşuna bagşlap bir hakyky spektaklymyz bar da. Agyr spektakl şu uruşa gidip ýerine galan, ikran çağaçy bile galan gelin hakda gurmy diýdi. Odan menim yaramadyrak keşfim ýerine ýetirýän boly. Şo wagt başkepde ýerine çykýan Dursun Cemal Gadakoň gejede gelipdirdi. Bir topar uruş veteranları geldiler. Spektaklym agyr bolan ağlaşyp da oturan spektakl götürdi bolyn. Soňundan fakna çykýan ýerimiz bar da. Odan
Dursun Cemal Gaday koydu, atamına da ayten çıkmadığına takna deydi. Benim ne düşündüm böyle, ay şu çıkmadığına deydi, ece mağla otur deydi. Odan benim eşimi çıkarıp, yankı Dursun Cemal'im ecenin koltuğunu tutup geliyor, ecenim yarım yaş ağlak geliyor olur. Daydı ne geli spektakl kovum dedim böyle, ay tuvalime gaton attı deydi, mene gaton hedir ettim deydi, yönü deydi. Şu metro golüp bir biri, şola kov deyaleken deydi. Ona men yer etiriyenler, yani men tanan oğul. Yönü deydi şu metro golüp da kov deyaleken deydi. Şol diyecek olan adam şu artiste şeyle tomorçun anın yanının alamatı. Devebi eğer şu metroliyal adamları görüp şon yer bolmollarlık hakkında fikir edip çıkıp gitti. Bizim şu adamımızın yerine düştü. Sen ne çabatta tayarlık görüver. Eğer tomorçu spektakl görünün son halaman çıktı. İn irvettar şol. Artist için in büyük sıylan. Ana şu devletin aydiyanım şol. Sebebi tomorçu şu örtürüp spektakl kutarını sana udak vakitte el çarpıp dursa artist için en yukarı baha şol. Artist için şonun ulu baha yok. Ya daşada olduğundan şol artisti görecek deyip şoğulu gurun deşe çıkıp duruyorlar. Ya olmadı örtürüp el çarpıp duruyorlar. Ana onun ulu bağı yok ahır. Bizim şu tiyatrımızda asırlı beri neçe spektakl koyulanan oldu. Bir dine bir tayda der vilayetlere de gitmiş ki diyet ya olmadı. Kevat duşlar ol ya ol şol spektakllar hakkında ödür gurum etdi. Kevatlar da şeyli vakalar ol ya da yine kevat spektakllar neçe vakitte taknadan düşman geliyor da. Sebebi kevat spektakl oynanıp durur olin şol artisten aytacak sözünü tomarsa aydıp otur da. Şol yattan biliyorlar. Yönü şonu da geliyorlar şonu. Hava. Yağdan oklar. Demek şol spektakl şolun göğünün turyan olmalı. Sebebi biz ödümüzde şonu yarlık. Muhalefet adına akademik drama tiyatrı vardı o atlar. Türkmenistan'ın halk artistleri Amangul Mehmet, Bazar Amanov, ya Kılıçberdi, bir neçe şeyde sahne ustadları vardır. Sonam Muradova, Suray Muradova. Bizim orta okucularını okuyakak, şol spektaklları neçe edek barıyordum da ben. Benim şolun sözlerini biliyordum yattım. Senin ışkında, Moğla Nefes, ya olmasa kıyıt salgıdı, keymiri kör, kemiğini, şol spektaklların köpüsünü yattın biliyordum da. Sebebi şonu gördüğüm için her gün görüyorsun geliyor. Şunun ayrılık olan nokta. Şonu yani bizim tiyatrımızın o spektaklları ne şeylerin var taknadan düşman gelse de bağır bir tomorçulanmaz. Yine dağıl tomorçu zahmet ilmeden kırıyınlıkın. Biz şuna beğeniyet. Şu atın hemen taknı bizim hürmetli prezidentimizin taifsiz tağırlarda var. Ne görüp oturdunuz? Köşk gali amarat. Şunun için ne? Ne söylerim dürüde oturmalı, dürütmenin mümkünçülüğü ama ehli şeritleri var. Sen sahnada oynayacak dediğin Gülyal sahnanın öyle aylanıp doğru. Şunun için hem dürüdü vermeli. Ortada ait geçtikte bizim yaşlı artistlerden bana müsaade etme çekerlerdi. Türkmenistan'ın halk artisti Uğud Gelenov, Uğurtaş Haniyeva, Recep Pulu Urvanov, başka da bir neçe artistler Orad Amangelliyev, şolur. Yaşlı artistler bilen bir hatarda da bizim yaşlanmadan şolların den hatarda bir sahnada çıkı diyorlar. O ullakan mektep. Hatta bizim yaşlı artistlerimiz ödürün yaşlılığını karamadan eğer şunu yali dekin yaşlar baka şoladan öğrenmek. Men öğrenmek kişilik bilen yok. Yani öğrenvermeli. Tiyatr dilinde neyse öğrenmek için şunca asıl gidip otur. Bunun sonu yok. Şunca öğrenmek, şunca okuduğunca çok çoğunlaş gidip oturuyor da. Sebebi şunun bir spektaklı bir keşfetten ertir yolda geliyorken bir adamın öğrendiydi. Şuna mı koşaydan kim der şuna deyip şunu yeni koşadın kim olman doğru. Sebebi bizim dekini yaşlanmadı var. Formatı prezidentimizin taýsa tagarlaty bile bu yaşlanmadı. İnternet ulgamından baş çıkarýar. Dürli dilleri bilýärler. Başka da bir neçe tiyatrlarda alınıp baran işler vardı. İnternetin süren. O zaman yine bir belirlemeli bizim kararsız bakı bitirip Türkmenistan vatanımızın payitahtı güzel Aşgabatymyzda dünýäniň dürli ýurdundan artistler gelip olar bayramçılıklarda. Olaryň çykyşlaryny görýär. Olar bilen bir töhfeteş bolýar. Onuň olardan öwrenmeli dağıtları var. Doğru bellek geçtiňiz atamana. Şu daşerürtten gelýän mihmanlar, hem daşerürde bizim özümizin iş safarlarymyz barda bir geçetim gelýär.
Yani şu atamradan bellek geçýär. Kän wagtym geçenok Tatarstanndaky halkara türki dilli halkyň arasynda geçirilýän Nowruz teatr festiwalynyň gatnaşyjysy bolduk. Hemem şonu hormatly orunyň birine eýe bolduk da. Onuň ilkine şu hökümet başçylarymyz, gahryman arkadagymyza umuman bize şeýle anan bildirip bizi şu tap uğradanlar üçin ilkine şoňa sawurt naýdasym gelýär. Ol gaty ullukan anam, ol agyr ýük. Sen başga ýurda barýan, ondan da saram sen o ýurtda öz sunugatyňy, öz medeniýetini, öz teatr sunugatyňy şu taýda äşgär edýän, aýan edýän, görkezýän, ondan da saram o taýda her kim seni görjek, fiýinlejek, sen bilen gürleşik görjek. Ondan ijek bolýanym şu gidilşik gaty gyzykly boldy. Onun begen ýa şoňa goň ýa. Onun öýlerim diýe bizim diýe bir Aşgabat şäher diýip biz eşitýäs, internet arkaly, telewizion arkaly görýäs. Omo bir rekord kitabyna giripdir. Aýna şular ýaly işedilir. Bize de diýe nesip boldy gaýdamyzda da bize de diýe nesip boldy diýe bir şu siziň ýurduňyzy görmek bir arzumyzda we kän eşitýäs, kän nime diýet nesip bolsa bir bizim onu eşitýän awal hasam goň ýa, begen ýa. Şu gahrman arkadamyň ýa-ni şu biziň ýurdumyzy, Türkmenistan watanymyzy, umuman biziň watanymyzy dostlugynyk ýurduny öwrenni. Şu zatlarym aýdym saýadyň üstü bilen o telewizion arkaly bütün dünýä aýan edip, bütün dünýä äşgär edip, bütün dünýä dostlugynyka çagyryp, şular ýaly ýagdaýda özüň şeýdip diklenenin bilmän ýa-ni. Onuň şular ýaly festivallarda ýa-ni atamradan bellek geçýär. Daşa ýurtlardan artistler, o medeniýeti, dörejiligi öwrenmenler, bilermenler, tanqytçylarym o gelip hayran galyp gitýärler. Tugolamy sizde şu bu teatrlara paýtagtymyzyň şeýle owadanlygyny, arassalygyny, onuň şu ene gaty daşda däl, ýa-ni ýakynna edil şu dinjalşa çykmaka Russiýa Federasiýasynyň dörejilik adamlary geldi. Şonu olam biýanky men bir goňduran zatda atamrada şonu pikir alışdyk söhbetde biz kän eşitdigem, gördügem diýdi ýene edil bular ýalydyr öýdüm ýokdy diýdi. Bir döwür görýärdik köni kino jurnallar, kino roliklarda görýärdik bolýanýa, köni telewizion arkaly görýärdik, bular ýaly gözüňde getirem ýokdy diýdi. Onuň men bulary günne goýman ara türkmen atlaryny görkezmän alyp gitdim. Ýürüýdi. Bildim de şular şu bir täsir, ýene täsirli gatynda diýip, o wagtda özüm at bilen meşgullanyp özüm at bilen gowy ýa-ni onuň anladım gelin şulara bir türkmen ahal tekatlarından görkezlidim mon ay şu atlar görkezdiga ay fipola puro düşüp ay bir ýüzüküde bolay turata düşenler ay menem diýen o bir kerek düşdüňe ýok diýe bu meni gözüm doýanok diýe şu aty görüp gözüm doýanok diýe biz şu siziň diýe prezidentiňiz ýazan kitabynyň rus diline terjime edilenini okuduk diýe suratyny gördük diýe şaýteplerini gördük bolýan şonu diýe janly görýänmiz şu anany bilemok diýe janly görüňde o düýünden başgaça täsir edýän ekenip şeýle täsirde galylar da. Elbetde şuňa bir özüň bir türkmenliň o öz watanyňda, Türkmenistan watanynda şu zatlaryň badygyny, tegem şuňa çalaja da bolsa, realja goşandyň badygyny şeýle bir begenýän. Gahrman arkadamyň, hormatly prezidentimiziň taýyty tagallalary, ýerginsiz zähmedi, o bir dürdäne sözleri, sunugat hem dörejilik işgärlerini edýän uly aladalarynyň miwasy mukadýan. Ýöne özüme diýsem goňýan, begenýän, gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü zok bolsun, elmidama tutýan tutumly işleri, il bähbitli, ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işler elmidama rowaj aldy. Hakykatdan şu döwletiň aýşýaly şu watanymyzyň şeýle ötüşlerini biziň hem tekelçi bir goşandymyzyň balygy elbetde medeniýet işgärleri, sunugat işgäri bolup bolýan da. Elbetde adamyň geljekde arzuwlary örenken men şu prototym peýdalanyma bir de şeýle ajaýyp teatrlara gurdurup beren Mehriban arkadamyza tüýsürükden tawurdan aýdym millet ebebi Mehriban arkadamyzyň taýsy tagalat bilen ýurdumyzda şol ýaly diňe bir şähermizde däl eýtem biziň welaýatlarymyzda da şol ýaly kaşan teatr imaratlary bar da. Her bir medeniýet we sunugat işgäriniň karbyny bir meçhur
arzular var. Bizim şu Mahtumur adına Milli Halk Drama Tiyatrosu'nun döjürü toparı olup, gelecekte de Mehriban arkadamızın bizden ediyen tağalarlarına cevap edip, yine de täze eterleri fahnalaştırıp, onu da gow keşpleri döredip, halkımızın yüreğinin göğünün turuyan keşpleri döredip, halkımızı beğendirip durmak ardımızı edip koyat. Onun için bize de ol mümkünçülüklerim var. Şu mümkünçülükleri döredip veren Mehriban arkadamıza tüysürükten alkışlaray diye Mehriban arkadamızın taytı tağallatı bilen şurur yali yurtta kurmak, döretmek elbette her bir medeniyet ve sanat işlerinin ardığı. Bizim şolun içinde şol ardılar bilen yaşayat. Şol ardılarda yetmek için bize döretip veren bir meşhur aladırar için Mehriban arkadamızda tüytürten tavırtın aydiyat. Mehriban arkadamızın canı tavırtın, ömrü uzak bolsun. Tutyan ehli tutumlu işler elmide ama ravaç olup başı elmide ama aramızda dik bolsun. Bir Mehriban arkadamızın bizden ediyen tağalarına giyici ünlü arada bilen rahmet çekip Mehriban arkadamızın bizden ediyen tağalarına cevap verir deyip anlarsın meliye. Yine de tanıcı ünlürdönüm tiyatrın kapıları giyinden açılıp ehli tiyatrlar tiyatr mühtimine başlayalar. Şoň için men fırsatdan peydalanıp ehli tiyatr muştoklarını tiyatrımıza çağırayan gelin bizim kapımız elmide ama Mehriban tomarşaratı için açık bizim tiyatrlarımızda bitse garaşýar. Atamra dağı döwlet ikiňizde de alıp barýan sanat elimiňizde ulysynyklyň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. İşiňizde üstünlik arzu edýäs. Janyňyz sag bolsun. Şatlygym gursaga syganok bugün. Gollarymı ýaýyp asmana uçsam. Mahmal bulutlaryň gursagyny ýaryp mawy alaslara gulaşdap goşsam. Mähir salan çağıran ýar anha. Takırda fefet yer hoş sözden bakşy. Durmuş deňiz bolup çırpanyp ýatyr tolkunlar toglanyp gowamlar geňjek. Bir özüm göterden agyr bir şatlyk. Alyň buny deňdermanna paýlaşyň. Gammatanlar girin benim dünýäme, kalbim asman mehrim güne sawlaşyk. Ana mehriban adamlar Aşgabat teleýelim tarapyndan taýýarlanyp size hödürlenilýän teatr we tomaşa çatlyk gepleşmeginiň nowatdaky sanam geçirip tutarýas. Sanatymyzyň hak howanary gahrman hem mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň elmede ama rowaç almagyny tüýsüregimizden arzu edýär.